İran'ın prezidenti Hasan Rouhani şu hepde geçirilecek Şanhay Hizmetdaşlyk Guramasının sammitinin öňýänine iki taraplayın gepleşikler geçirmek üçün Täjikistanyň paýtagty Duşanbe bardy. İran Täjikistanyň 6-njy iň uly sowda partnýorydyr, emma iki ýurdun arasyndaky sowda gatnaşyklary geçen ýylyň 1-nji ýarymynda 20 götürme bolup pete açdy. 12-nji sentýabrda Rouhani Rus prezidenti Vladimir Putin we Hytaýyň lideri Xi Jinping bilen duşar. Pakistanyň Demiradagynaky Banu şäherine Waziristan tiri taýpalar etrafyndan göçmäge mejbur bolan adamlar öz öýlerine dolanmagy ruhsat berilmegini talap etdiler. Pakistanda Taliban hereketine garşy iýun aýynyň ortalaryna geçirilen harba operasiýalaryň ideýany 1 million olay adam öýlerinden göçürilipdi. Olaryň aglabysy häzirki wagt Banu şäherine ýaşaýar. Protestçiler öz talaplary ýerine ýetirilmese Islamabadda ýürüş geçirjekdiklerini aýdyp, Peşawar şäheriniň esasy köçesini böwetlediler. Kırgızistanda bütün dünya çarwa oýunlary başlady. Ol kölüň kenaryndaky Çolpanata kurortunda geçirilýär. Dünýäniň 18 ýurdundan Kırgızistana baran bäsleşler çarwa durmuşyny we medeniýetini görkezip, sportyň milli görnüşleri boýunça ýarşýarlar. Qazaqstanyň Kalaçy tewiti geçen ýyl uklayan owa ady bilen özüni tanatdy. Alymlar bu tewitde ýaşaýjylaryň özleriniň duýdansyz uklayandyklary, ýatkeşligini ýitirýändikleri we hatda gallusinasiýa görýändikleri barada näme üçin şikaýet edýändiklerini derňeýärler. Kalaçy Sowet döwründe uran öndürýän merkez hasaplanýardy. Emma bu merkez bilen sırly alamatlaryň arasynda ilteşigiň bardygy subut edilmedi.